ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. وأي قوم size yetiştirmesin bana düşmançılığınız, size yetiştirmeyi Nuh'un kavmuna yetişendadi ve Yahud'un kavmuna yetişendadi ve ya Salih'in kavmuna yetişendadi ve Lut'un kavmu da sizden daş değildir. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ. Ve öz perverdigarınızdan mağfiret talep edin. Ondan soň tövbe edip Hudaýa ruju edin. Tahqiq meniň perwerdigarym rahimdir we muhabbetlidir. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Şuayb aleyhisselamın gowmlary aýtdylar: "Ey Şuayb, biz sen aýtýan zatlaryň köfisini düşünmeýäris we biz seni öz aramyzda zaif bilýäris. We eger sen gowmyň hurmeti bolmasady, onda seni daşlardyk we sen bize muhterem we aziz däldirsiň." قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Hazreti Şuayb kafirlerin cevabını aýtdy: "Ey gowmum, aya men taifam we garyndaşlarym size Hudaýdan azizrakmy we Hudaýany arka taşladyňyz? Tahqiq meniň perwerdigarym sizin tamamy ameliňizi bilip ehate edendir." وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. Ey qawmum, siz öz godratyňyzda we takatyňyzda bar iş edin. Men de Hudaýyň izni we iradesi bilen öz etjek işimi ederin. Tezlikde bilersiňiz kimi raswa etýän azabyň gelişini we kimiň ýalançydygyny we siz muntazir bolun, men siz bilen bile muntazir bolarym. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِّنَّا وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Ve wagty ki biziň azap bilen hukmumyz gelende Şuaybe we Şuayb bilen iman getiren adamlara özümizden bolan rahmet bilen nejat berdik. Bu özlerini zulmeden zalimleri gaty ses gelip gereftar etdi. Pes öz jaýlaryna ölüp galdylar. كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا بُعْدًا لِّمَدْيَنَ كَمَا بَعِدَتْ ثَمُودُ. Guya şolar jaýlarynda bir gün ýaşamadyk ýaly boldular. Agah bolun, helaket bolsun Medyen kavmuna, Semud kavmuna helaket bolşýan. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ. Ve tahqiq biz Musa'ny ayetlerimiz bilen ve aşkar deliller bilen ve mucizeler bilen Fir'auna ve şon kavmlaryna rasul etip iwerdik. Pes şolar Fir'aunun hukmine tabi boldular ve Fir'aunun hukmi de dogry hukm däldir.